Zaryadka baradaqy 3 mif. Birinci, täze telefonun zaryadyny öldür we onu 8 sagat zaryada goý. Birinciden öz telefonuňyzyň zaryadyny hiç kaçan nolu çelin öldürmejek boluň. Az zaryad siziň akkumulatoryňyza hiç ile täsir edenok, ýöne onu da şoňa ýetirmeseňiz gowy bolar. İkinciden hem gerekli kalibrovkalaryň hemmesini size derek zawodyň özü ýerine ýetirýändir. Siz olar ýaly ownu uşaklary kelläňiz agyr oturtmagyň gerekligi ýok. Siz telefon aldyňyz, korobkadan çykardyňyz, hem arkaýyn ulany bermeli. İkinci mif. Diňe original blok pitanydan zaryat bermeli. Elbette original blok pitanyany ulanyp telefonuňa zaryat berseňiz bul gowy ýöne häzirki wagtda ýaman kan brendler wada şo da originallanyp gowy blok pitanyalary ýasaýarlar. Olaryň satyn alyp, olarda da zaryat berseňiz öz enjamyňyza hiç adam bolmaz. Iň esasy zat bahasy döwülen beter arzan blok pitanyalary alyp şolarda zaryat bermeseňiz bolýar. Olar ýalyk bloklarda siz telefonuňa zaryat berseňiz hem blok gyzýar, hem telefon gyzýar. Telefon gyzsa bolsa näme bolýandygy indiki mifde. Üçüncü mif. Telefony giýje zaryada goýup ýatmaly däl. Köp adam giýje telefonuňyzy zaryada goýup ýatsaňyz, onuň batareýasy çal zaýlanýar diýip bilýär. Aslında problema giýjede ýa-da zaryadkada däl, bar problema gyzgyn temperaturada. Tapawdy ýok, telefonuňyzy giýje zaryada goýuň, gündüz zaryada goýuň, esasy zat telefonuňyz gyzmaz ýalyk edin. Meselem, zaryada goýan wagtyňyzda onu hiç ile oýunlary oýnamaň. Batareýa iň uly zyany gyzgynlyk getirýändir. Zaryadyň wagty däl. Üstesine de hemme täze smartfonlarda zaryadkan optimizasiýasy bar. Şu funksiýany ýakýaňyz, hem telefonuňyzy arkaýyn giýje gündüz zaryadda goýubermeli. Bu video peýdal bolan bolsa, onu dostuňa urat, ýekece like goý, hem öz pikirin kommentariýada ýaz. Indiki videolarymyzda görüşýänçek, hoş, sag bolun.